Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede türkmen täjik hökümetary maslahaty geçirildi. Türkmenistan bilen Täjikistanyň arasyndaky hökümetary topar Duşanbede maslahat geçirdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet medeniýeti 26-njy oktýabrda habar berdi. Resmi medeniýet maslahatyň netijeli geçendigini aýdýar. Taraplaryň geçirýän resmi duşuşuklarynyň fonuny anonim täjik resmiýeti 29-njy oktýabrda Azatlyk radiosynyň täjik gullugy bilen habarlaşyp, Täjikistanyň alümini kompaniýasyna degişli önümleriň Türkmenistanyň çägine hinidem saklanyp galýanyny habar berdi. Ýatlasak sentýabryň başynda Türkmen-İran serhedinden Türkmenistanyň territoriýasyna geçip, ondan Täjikistana barýan ýük ulaglaryň Türkmen gümrük gullugy tarapyndan saklanýanyny barada habar berilipdi. Türkmen tarapynyň wekiliýetini esasy ministrlikleriň ýol başçylary we hünärmenleri, şeýle-de senagatçylar we tenekeçiler birleşiginiň agdalary gatnaşypdyr. Resmi medeniýete görä Türkmen maşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy Täjikistanyň alümini kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk etmäge isleg bildiripdir. Öz nowatyny Türkmenistan Täjikistan Respublikasynyň alümini simlerini almagy gyzyklanma bildirdi diýip TDH ýazýar. Ýöne anonim täjik resmiýetiniň Türkmenistanda saklananyny aýdýan alümini önümçiligine degişli haritlar boýunça Türkmen medeniýeti gurrun gozgamaýar. Şeýle-de goloýda geçirilen hökümetary toparyň maslahatyny Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolunyň gurulşy maslahaty edilipdir. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bu tassamanyň öz wagtyna işe girdilmegi barada pikir alşylanyny habar berýär. Ýatlasak iki ýurduň arasynda bu tassama boýunça da käbir çiginler döräpdi. 20-nji sentýabrda Täjikistanyň Özbegistanyň ilçisi Worsiýetiň bir neşrine beren interwýusyny öz ýurduny Türkmenistanyň üstünden Awganystana birleşdirjek demir ýol proýektiniň gurulşynyň näwelli möhleteçini ýygyt çekilejekdigini aýdypdy. Muňa jogap edip Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi 22-nji sentýabrda seýrek beýanat ýaýratdy we özleriniň Täjikistanyň tot demir ýol proýektini soňa goýmak planlaryna düşünmeýändigini aýtdy. Türkmen tarapynyň beýanatyndan soňra Täjikistanyň transport ministrligindäki ýokary derejeli bir resmi Azatlyk radiosynyň täjik gullugyny tot proýekti boýunça işleriň dowam edýändigini habar beripdi. Şeýle-de oktýabr aýynda Azatlyk radiosynyň täjik gullugy bilen söhbetdeş bolan bir türkmenistanly türkmen häkimiýetleriniň Täjikistana okuwa barýan 1000 çemet raýatyna 28-nji awgustdan bäri ýurtdan çykmagy ruhsat bermeýändigini habar beripdi. Sentýabr aýynda Täjikistana barýan ýük ulaglaryna türkmen çäginden geçmäge ruhsat berilmezligi, tot proýekti boýunça iki ýurduň resmiýetleriniň arasyndaky seýrek jedel, türkmen talipleriniň Täjikistana gitmegine ruhsat berilmezligi ýaly meseleleriň ara girmeginden soň 15-nji oktýabrda Täjikistanyň Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirildi. Türkmen medeniýeti bu çäreleri öz başyna taryhdan alyp gaýdýan iki ýurduň arasyndaky doganlykly gatnaşyklaryň alamaty hökmüni tesvirläpdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşiňimizi men Sahra dowam etdirýärin. Balkanda düýelere köpçülikli näwelli keseldeydi. Türkmenistanyň Günwatar welaýatynyň resmiýleri bu keselçilik bilen bagly düýe etini iýmegi we satmagy dilden gadagyn etdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň bu welaýata sapar eden habarçysy we yerli çeşmesi habar berýär. Türkmenistanda bolup geçen wakalara ýakyndan seýnedýän Aşgabatly synçy Amanrat Bugaýew Balkanyň yerli ýaşaýjylaryna we veterinar gullugynyň işgärlerine salgylanyp, düýeleriň kesellemegi bilen bagly ýagdaýyň mundan bir hepde çemesi ozal ýurduň Eýran bilen serhetleşýän etrapdyr owalarynda ýüze çykandygyny aýtdy. Türkmen-İran serhedine goly ýerleşýän Etret etrawynyň meýdanyna ýetgelen düýelerinden şo keseliň bardygyny anklapdyrlar. Iki düýeler ölenden soňra ondan şolaryna veterinar gullugyny ýetirdiler. Bu düýeler ýerinden galyp bilen onu öleni başyna rat dilenden soňra diýip Bugaýew gurrun berdi. Synçy Bugaýew bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Balkan welaýatynyň veterinar gullugynyň işgärleri düýelere mama keseliniň ýokuşandygyny ýöne olara garşy häzirlikçe haýsydyr bir sanjym edilmeli
bermeýändigini aýtdylar. Gapysynda düýe saklayan balkanlaryň ençemesiniň aýtmagyna görä welaýatyň häkimetleri etrek hemde Esenoglu etrabynyň düýelerini öz territoriýasyndan çykarmaýarlar we mama keseli ýokuşanda guman edilen düýeleri ýöriti demir simler bilen aýlanan meýdanda saklaýarlar. Synçy Bugaýew bu meýdanda saklanýan düýeleriň sanynyň ortaça 200-e barabardygyny aýdyp, adamlar babatynda hem karantina girdilen owalaryň bardygyny belleýär. Mesela etrek etrabyna değişli olan özüm ulu owalaryň biri Madowatly owada owa mihman barmagan şol owadan çykyp başga ýere gelenje mihmançylyga gitmeden gadagan bir polisiýalar tarapyndan berk gözöwçülükde saklanýar. Dip synçy gurrun berdi. Balkanda düýelere kesel degendigini azatlygyň bu welaýatdaky ýene bir çeşmesi hem habar berdi. Anonim şertde maglumat beren çeşmämiz Balkan welaýatynyň tas ähli ýerine diýen ýaly düýelere kesel degendigini we munyň tizen tiz ýaýraýandygyny aýtdy. Düzäki hatda owalardaky düýeleriň ählisi agzyndan köpük gelip gezip ýörler. Ölenleri dököp ýanyna baran ýa-da elini değiren adamlaryň elinden ýara çykanlary hem bar. Adamlar juda aladay diýerler. Hiç kim näme etjegini bilen ok. Entek bu barada derman ýa-da öňüni alyş çäresi ýaly hiç zat göze ilen ok. Adamlar özleri melhem taýýarlap, öz gününi özleri görjek bolýar diýip çeşmämiz sözüni jemledi. Aýdylmagyna görä häzir Balkanda düýeleriň kesellemek bilen bagly welaýatyň tas ähli etrap häkimlikleri we veterinar gullugynyň edaralary ilata düýe etini iýmeli däldi we süýdüni çalyny içmeli däldi barada duýduruş etdiler. Şeýlede etrap we şäher merkezlerindäki badarlaryň administrativ resmileri söwdegärlere düýe etiniň çalynyň we süýdüniň satuwynyň gadagyn edilendigini dilden duýdurdular. Ýöne yerli ýaşaýjylaryň ençemesi bu barada welaýatyň Balkan gazetinde maglumat berilmeýändigini, buurdan ılmy spesialistleriň garaýşlarynyň we çykyşlarynyň hem çap edilmeýändigini aýdýarlar. Bu barada häzirlikçe türkmen medeniýetinde hem maglumat göze ilmeýär. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusunda Balkan welaýat häkimligi we saglyk bölümi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary başa barmady. Yerli synçylar we ýaşaýjylar düýeleriň köpçüliklerini kesellemegi bilen bagly ýagdaýyň mundan 20 ýyl çemesi odal hem bolandygyny, ýöne şonda häkimetleriň bu keselçilige garşy odiýen uly göreş alyp barmandygyny we netijede onlarça düýäniň helak bolandygyny aýtdylar. Şonu düýe etini satmak tutuş ýurtda gadagyn edilipdi. Şol gadagynçylyk paýtagy Taşgabatda şu günkü güne çenli saklanyp galýar diýip Synçy Bugaýew belledi. Ýatladyp geçsek, geçen aýyň başynda Azatlyk radiosu Balkan welaýatynyň öýrü meýdanlarynda otlayan düýelere sırtlanlar tarapyndan hüjüm edilýändigini habar beripdi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Lewapda çağlaryň arasynda deri keseliniň ýaýbanlanýanyny aýdylýar. Türkmenistanyň Günnöwür welaýatynda deri keseliniň ýaýtada çağlaryň arasynda hasam ýaýbanlanmaga başlanygy öňe sürilýär. Çağlaryny daşary ýurtlarda bejertmäge synanşan käbir maşgalalaryň bolsa, Aşgabatyň aeroportundan ýygyna gaýtarylýanyny aýdylýar. Howpsuzlyk sebäpli anonim görnüşde habarlaşan Lewaply käbir maşgalalaryň aýtmagyna görä, yerli hekimler 1 ýyldan bäri dowam edip gelýän çağlardaky deri keseline anyk diagnoz goýup bilmeýärler. Häzir çenli keseliň öňüni almak ýa-da köpçüliklüğün bejergisini ýola goýmak barada çäre görülmeýänligi üçin deri keseli Lewap welaýatynda hasam möwjapdyr. Muňa garamazdan yerli ýol başçylaryň we saglyk işgärleriniň bu urda köpçüligi hiç ýyly düşündürüş ýa-da duýduruş bermeýändigi öňe sürilýär. Azatlyk radiosyna ma'lum bolşuna görä, Türkiýe oglan çağatyny bejerge getiren bir Lewaply maşgala Istanbuldaky hekimler vitiligo deri keseline uçurapdyr diýen diagnoz goýupdyr. Beýleki tarapdan Azatlyk radiosyna anonim ýagdaýda maglumat beren Türkmenamat şäheriniň ýaşaýjysy bolan Zenan, türkmen hekimleriniň öz çağatynyň keselini anyklap bilmändigini öňe sürýär. Onuň aýtmagyna görä, saglyk işgärleri çağalaryň arasynda ýaýbanlanýan deri keseline garşy hiç ýyly çäre görüp bilen oklar. Ol Türkmenistanda bu keseliň daşary ýurtda bejerdilmegine hem ruhsat berilmeýändigini öňe sürýär. Meňem bir oglum şol kesele ýolukdy. Adamy bilen çağamy Türkiýe bejerge äkitmek üçin oktýabr aýynyň ortasynda Aşgabat
Aşgabatyň aeroportuna bardyk. Migrasiýanyň işgärlerine oglumuzy bejertmek üçin äkidip barýandygymy, yerli hekimleriň eýýän 1 ýyldan bäri bejerigi berip bilmeýändigini we olaryň muny başarmaýandygyny boyun alandygyny düşünürdik. Ýöne migrasiýanyň işgärleri aeroportdan adamymy geçirip men bilen çağamy Istanbuly göýbermediler. Häzirini kime ýüz tutjamyzy, nireden çäre tapjamyzy bilemzok diýip türkmenawatly denan sözlerine şeýle dowam etdi. Esasy kynçylyk yerli hekimleriň keseli dogry anyklap bilmeýändiginden ýüze çykýar. Keseli diňe halaç etrafyndaky bir tebip bilen Türkmenawat şäheriniň Gagarin adyndaky etrapçasynda ýaşaýan pensiýadaky professoryň wagtlaýynça haýarladyp bilýändigini aýtdylar. Keseliň dogry öňüni alyp bilmeýändigi üçin biz ol tebibe ýüz tutmadyk. Ýöne ondan bejerik alýanlar köp diýerler. Türkmenawatly professor bolsa çağanyň içindäki gurçuk sebäpli deriniň zaýalanýandygyny we şeýle keseliň ýüze çykýandygyny bildirdi. Ol şeýle-de deri keselleriniň daşary ýurtlarda ymykly bejerilýändigini aýtdy. Häzir deri keseller üçin zerur bolan däri dermanlar tapdyranok. Olaryň deregine hekimleriň berýän dermanlarynyň bolsa çağalaryň bagyryna yaramaz täsir ýetirýändigi aýan boldy diýip ogluny Istanbuly bejertmäge barýarka Aşgabatyň aeroportundan ýygyna gaýtarlandygyny aýdan Türkmenawatly denan gurrun berdi. Oglu bilen Istanbuly gelenden soň Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Lewaply ýene bir maşgala hem ýokarda aýdylanlary tasdiklamak bilen deri keseline uçuran öz çağatynyň mut Türkmenawatly denan ýaly aýaly bilen Aşgabatyň aeroportundan ýygyna gaýtarlandygyny mysal görkezdi. Yer gelende bellesek, may aýynyň ortasynda Azatlyk radiosyna maglumat beren käbir yerli ýaşaýjylar bilen Türkiýedäki Lewaply zähmet migranty enatalaryň aýtmagyna görä, Farap etrafynda çağalaryň arasynda başda gyzamyk keseli bolmak bilen garny agry, saraltma, iç agry, has ýaýrowly we oňa resmiler ýeterlik çäre görmeýärler. Şonda Türkmenawatly käbir ýaşaýjylar hem gyzamyk keseliniň welayet merkezindäki çağalar baglaryny hem gühüm salýandygyny habar beripdi. Gipleyer Azatlyk radiosu efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Ykdysady krizis döwründe birjada yarım milyon euroluk Mini Cooper kysymly ulug belligi alındy. Türkmenistan ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän wagty ýurdun döwlet harytçy mal birjasyna iýun aýynda import edilen yarım milyonun gowrak euroluk Mini Cooper avtomobiliniň rally görnüşi hasaba alındy. Amul Hazar 2018 avtorallysynyň öň ýany prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň edil şoňa meňdeş ulugy sürýän pursatlary döwlet telewizionyasynda görkezilipdi. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri 29 oktýabrda döwlet birjasynyň maglumatlaryna sargylanyp habar berdi. Birjada 2018-nji ýylyň 7-nji iýuny Germaniýadan import edilen 520 000 euroluk Mini Cooper avtomobiliniň rally görnüşi belligi alındy. Ulugyň satyn alynan senesi ýurtda Amul Hazar 2018 avtorallysyny döwlet derejesinde taýýarlyk görülýän wagtlara gabat gelýär. 2018-nji ýylyň 11-nji iýulyny prezident Berdimuhammedowyň Mini Cooper avtomobiliniň rally görnüşini sürýän pursatlary döwlet telewizionyasynda görkezildi. Bu türgünleşik sürüş avtomobilin döwlet birjasyna belligi alınmagyndan bir ay soň amala aşyryldy. Türkmenistanyň Kronikasy ulag bilen bagly ýene-de bir aýratyn ähmiýetli sene ünsü çekýär. Gyzykly ýeri döwlet mediasynyň maglumatyna görä 19-njy iýunda Mini Cooper satyn alynandan 2 hepde soň prezident oglu Serdar bilen bu maşyny täzeden öz çylgysy esasyna gaýtadan enjamlaşdyryp ýokary tezlikli sport ulagyna öwürdi. Ýagny bu ýokary tezlikli sport maşyny satyn alynandan soň täzeden gurnoldy diýip neşir ýazýar. Döwlet başçylygynyň täzeden ýygnalan bu ulagda Garagum çölünde ýürüýüşe çykýan video görnüşleri 19 awgustda döwlet telewizionyasynda görkezildi. Türkmenistanyň ykdysadyýety tapyry 2 ýyl bäri ýeti kynçylyklary başdan geçirýär. Ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady krizisiň fonuny resmi maglumatlardan ma'lum bolşyna görä Türkmen hökümeti döwlet firişdelerinden yarım milyon euroluk Mini Cooper kysymly sport ulagyny satyn alýar. Munyň satyn alynmagy prezidentiň Mini Cooper kysymly sport ulagyny jemgyýetçiligiň öňüne çykmagynyň edil öň ýanyna gabat gelýär. 26 awgustda Türkmen prezidenti ýene de bir gezek Garagum çölüne Toyota kysymly başga bir sport ulagyny türgünleşik geçdi. 2018-nji ýylyň 11-nji sentýabr güni Amul Hazar 2018 avtorallysyna Lewap welaýatyna badylgy berildi. Muňa bagyşlanyp geçirilen dawarada prezident Berdimuhammedow ýene de bir gezek Mini Cooper sport ulagyny jemgyýetçiligiň öňüne çykdy. Ýöne bu ulagyň mundan ozal halka görkezden ulagdygy ýa-da däldigini nämelimligine galýar. Galy bertede döwlet birjasyna iýun aýynda belligi alynan Mini Cooper'ın prezidentin täzeden ýynap jemgyýetçilige çykan ulagdygy ýa-da däldigini nämelim bolsa-da, agzalan wakalaryň ähretiniň birjadaky amaldan soňky senelere gabat gelmegi sport ulagynyň töweregindäki ýagdaýlar boýunça belli bir pikir döredýär.
Birjanyň maglumatlaryna döwlet ykdysadyýetyne bähbit getirmäge gönükdirilenligi aňlayan beýleki amallary görse bolýar. Ýöne Germaniýadan 520 000 euro töleg tölenip satylan sport haftalygynyň haýsy bähbit gödegine tutulup alnanlygy ma'lum näl. 2018-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň Amulhazar 2018 halkara awtorality geçirildi. 2017-nji ýylyň sentýabryny Aşgabatda ýapyk binalarda UEFA turnury boýunça Aziya oýunlary geçirildi. Ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň fonuny bu şäherlere sarf edilýän maliýet ýerişdeleriniň anyk mösberi halka aýan edilmeýär. Galybertede şu ýylyň 1-nji noýabr 10-njy noýabr aralygynda Aşgabatda agyr atletika boýunça halkara ýarış geçirilýär. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýyzarlaýan synçylar bu şäherleriň jemine milliardlarça dollaryň harçlananyny onanýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň tagallalary bilen jemgyýetçiligi ýetirilen Mini Cooper sport ulugynyň birjada görkezilýän tölegi boýunça döwlet emeldärleri resmi metbuaty çykyş etmeýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlan. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligini halkara temasyndan dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiz. Günmataryň harby ýaralygynyň sowuk uruş tamamlanyny bäri öňgüli harby türüleşigini geçirýän häzirki wagtda Orsiýetyň harby deňiz güýçleri üstümizdäki hepde Norwegiýanyň kenarlaryndaki halkara suwlarda raketa synaglaryny geçirmegi planlaşdyrýar diýip Norwegiýanyň şeýle NATO-nyň resmileri aýdýarlar. 29 oktýabrda NATO-nyň baş sekretary Jens Stoltenberg planlaşdyrylan synaglar hakda ýaranlyga öten hepde habar berilendigini aýtdy. Stoltenberg Norwegiýanyň NBT habar gullugyna beren maglumatyna Orsiýetyň demirgadykda we Norwegiýanyň goloýyna epesli güýçleri bar diýdi. Ol soňra hem Orsiýetyň uly harby güýçleri manowrlere gatnaşyp düzgünli türgünleşik geçirýärler diýip sözüniň üstüne goşdy. Ors resmileriniň planlaşdyrylan raketa synaglar hakda entek beren beýanaty ýok. Bu synaglar NATO bilen Orsiýet arasyndaky dartgynlygyň dowam edýän mahalyna gabat gelýär. Orsiýet 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krym ýarymadasyny basıp aldy. Günnäger Ukrainada barýan konfliktde separatistler goldaýar. Ol şol bir wagtda da NATO ýaranlygyny serhetleriniň goloýyna özüni provokativ alyp barmakda aýplaýar. Norwegiýanyň airport we hawa navigasiýa hyzmatlaryny amala aşyrýan Avinor guramasynyň sözçüsi synaglar hakda Orsiýetyň notam arkaly uçuş ýoluna mümkin howplaryň bolmagy barada pilotlary habarly edendigini aýtdy. Sözçü Erik Loding'in DPA habar gullugyna aýtmagyna görä bu bir adaty maglumat. Synaglar 1-nji noýabr bilen 3-nji noýabr aralygynda Kenarýaka şäherler bolan Kristiansund, Molde we Alsondyň günmataryna geçiriler. Norwegiýanyň gorunmak ministeri Frank Bakke Jensen bu ýerde bir dramatik zat ýok. Biz ony belli etdik. Orsiýetyň manewrlerini ýerler diýdi. NATO özüniň uly türgünleşigine 25-nji oktýabrda başlady. Stoltenberg bu türgünleşik çäresini Ýewropada hawpyň barha artýan mahalyna başarlygyň, jebisligiň we aýgytlygyň güýçli alamaty diýip atandyrdy. Türgünleşik 7-nji noýabr selli dowam eder. Oňa NATO ýaralygyna agda 29 döwletden we partnerler bolan Finlandiýa bilen Şwesiýadan 50.000 töweregi esger, 10.000 harwolog, şeýlem 300-den agda uçar we gämi gatnaşar. Demirgazyk Atlantikden Baltik deňizine çelle bolan regiony öz içine alýan türgünleşikden maksat ýaralygyň haýsy bolsa bir agdasyny edilen hüjüme gaýtargy bermäge ezberleşmek. Azatlyk Radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saytlary hiç gil bökünçsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň.
Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaymerdan Ulumradi Kabuldan. Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň Hamyab etrabyny jeňçiler mundan 3 ay töwereg öň basyp alypdy. Etraby jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak Awgan güýçlerine başartman gelýär. Gowuşan maglumatlara göre Hamyab etrabynyň ýaşaýjylaryny jeňçiler gynamalara duçar edýär. Şonuň üçin halk etrapdan gaçyp çykmaga mejbur bolýarlar. Hopsuzlyk sebäpli etraba baryp bilmeýän Hamyab etrabynyň häkimi engineer Ahmedyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna göre köp adamlar uruş sebäpli Hamyab etrabyndan gaçyp çykypdyrlar. Bozgullar Mazar Şerif, Şybyrgan we Anyhoýda kyn şertlerde ýaşaýarlar. Mazar, Anyhoý, Şybyrgan her yerlere giden de bolar. Agyl ýagdaý üçin uruşdan gaçyp çykanlar kışam gelýär. Hamyab etrabynda umuman türkmenler ýaşaýarlar. Hamyab etrabyny basyp alan jeňçileriň hem aglabasy türkmendir. Hakim engineer Ahmedyň aýdyşyça Hamyab etrabynyň ýaşaýjylaryny hem jeňçiler gynamalara duçar edýär. Uşur zekat diýip Taliban halkdan pul toplap alýar. Taliban söwüşçileriniň azyk iýmetleri halk tarapyndan üpjün edilýär. Yerli ýaşaýjylaryň her maşgalasy günde nobatyna 30-40 ýaraglynyň garryny doýurmaga mejburdur diýip Hakim engineer Ahmed aýtdy. Hamyapda talipler öde var verdimler. Ýagdaý gaty özüm gynançda bolardan pul alýar, usul alýar, bolardan nan ýerler 30-40 nefer bakmaly. Hamyab etrabyny jeňçileriň basyp alanyny epesli wagtyň geçendigine garamazdan Awgan güýçleri Hamyabda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmendir. Ara saýlawlar düşdi. Şonuň üçin hökümet güýçleri harby operasiýa geçirmege pursat tapan däldir diýdik. Emma saýlawlar hem geçirildi. Jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmek hökümet güýçlerine heniden başartman gelýär. Garkyn we Hamyab etraplarynyň ikisi hem jeňçileriň ýeçiliginde galýar diýip Hamyab etrabynyň gaçky hakimi engineer Ahmed aýdýar. Ameliyatım bolanýak, talipler bu meseleler onda merdinlere köp beýgam boljak merdinler köp rahatda boljak onda. İntikabat orta ýerde intikabatdan soň diýdiler, "Men intikabat emette, garkyn Hamyabda ameliyat bolanýak." Talipler elinde garkyn. Türkmenistan Garkyn we Hamyab etrabynyň ilatyny elektrik tok bilen üpjün etjekdigini ma'lum edipdi. Ýöne bu iki etraby Taliban basyp aldy. Şoňa garamazdan Hamyab we Garkyn etrabyna Türkmenistanyň elektrik tok berjekdigini Hakim engineer Ahmed bildirdi. Oňa görä şol ugurda alalaşyk bolupdyr. Barkly tiýlikde Karadardan Türkmenistandan alan tiýlikde iş bolýar, şu etjekler. Tarifde bolsa işe başlayacak bolar. Ýa hal dakyk resmi senedim ýokda şuňan geçneşdim-de. Gaýsy başlaryň alymdan bilmeýär, dakyk hal resmi habarym ýok diýdim, ýa-da maksatda Karadardan olar işlejek bolar önder. Geljek bark müşkil ýok bark berjekler. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.